Salam dostlar, Full kanalımda hoş gördük. Şu korkutucu videomda işleyen Open ekranı görüşünüz yalan Open operatörünür dostlar. Bu Open Play Market'te var. Play Market'e giriyorsunuz. Dostlar bir zat belirlep geçeyin. Dostlar şu Open başka da var YouTube'da bir koydu. Bilýärmi? Ondan olam bilýär, menen bilýär. Ondan olam koydu näme o koydy men koyma bilmär. Onun üçin menen koyýan. Bilýärmi? Bu işleyen Open diň on görýän zatlary men görýän zat. Men agzalam on kanaly görmeýänler bar. Degimi bilsinler dostlar. Gelip bilýän gaýrat edin gelip zat diýmän. Sen koyýan videoň başga kanalda da bar, zat onýal diýmän gaýrat edin. Göresiňiz gelýärmi? Göresiňiz gelnok çykyn. Başga kanalda bar näme? Imada koyýan videolar öňüne ýokmuş o zatlar. Hemme zatlar YouTube'da bar dostlar. Gaýrat edin biderek zat gurrunlar etmäliň. İşleyen Open paylaşıverin. Her kim bir yerini paylaşmalmysyn. Hemme kişi bir yerini paylaşmanda näme? İşleyen zat aýdarlar da. Näde dostlar, Lama Open ulmaýtat görüşüňiz ýaly abuneliýine çykypdyr. Lama Open Play Market'ten alýaňyz. İşlenşinem görkezýändir. Şunu aşağı geçirip Milan'na koymaly. Connect'e basýaňyz. Biraz garaşýan. Dostlar YouTube, Instagram, TikTok, go işleýär Open söýüyor. Häzir YouTube'a ýer görkezýän. Nägön birinji duran video, kozmet karınjaň videosy. PUBG oýnasy gelýän dostlarymyz. PUBG'de adım Takama Gamer. Takama PUBG. Aşağıda men adım koyup geçer. Men gladyp tabalyp oýnaşyp biler dostlar. Türkmen dostlarymyz bilen bile beýlek oýun kanalymda video koyup biler. YouTube açýa, Instagram. Barmyç. Näde olsa görüşüňiz ýaly Instagram açyp dur. Wi-Fi'ni sezip pesrak bolan üçin YouTube'a açdy, görüşüňiz ýaly Instagram açdy. TikTok. TikTok açysy nädir? Play Market'de hemme zat Open dostlaryna görüşüňiz ýaly TikTok açyly. Biraz garaşdan videolarym görünüp başlaýar. Men bir de zat oturjak size özüňiz girip görersiňiz dostlar. Videom hanı olsa like, kanalyma abone bolmagy unutma. Onda näme hoşça bolun.